Kaday bıraktı. Ava garaşa. Men bilýänm diýdim. Maya berayda ýanymda telefon Maya berayda diýip ýüregi ýarlap kimsedi. Şow bolýar häzir. Alara. Gaday. Alo. Gaday gowum gardaşym. Oo. Maya barmy ýanynda? Kim abi? Menle kerwen tanamadyň owadaşyň. Permanın dostudy. Kerwen? Permanyň dosty Permanyň. Jigin Perman. Kim Kerman? Jigin Perman. Ey gaday beýtmedi gadaş. Awa. Gaýsy bir adam çöp berdim gyrak etdi. Permanjan diňle gardaşym. Perhat. İş bar. Aa. Senlik bir hyzmat bar. Sen Permandan sonra men tanar ol. Men häzir Aha. Aşgabatda bir jigimiň bir problemasy çykyp otyr, bir şoňa bir gaýrat et kömekleşsene. Sen nomeryň bereýin bolyn. Senlik bir müşkül bar. Ben kim tanımadım. Jigin aýdyp otyrna jigin tanaýar meni. Sonra jiginden. Perma. Perma ajana daýdym. Perman berdi jaňa etip arkaýyn. Özüň aýdma kiýip edýän edýän ha. Ertir jaňa deýin bolmasa. Eywa. Aýdym sal gelýär bolyn. Öýde çağıran kızı. Ha çağılan sesmi? Tölemi. Borla. Bora gaday bir ertir jaňa deýin bolmasa bir şuwa uykula edýän ha, ýatyrdyň ýa. Yok, sen kim diye? Men sonra Permandan Kerwen men adam Kerwen. Permandan sorasaň bilýär meni men. Owadaşyňyz şuwa daşary ýurtdan jaňa da otyryn bir gaty gysagly müşkül wagtda bir senlik hyzmatdara bir konu. Ay şu bir polisiýalyk iş bar, bir polisiýalyk iş bar. O nämet meni? Şu biri o meşhur kadıklar arzuwa, şonu çıkarmaly. Şu an çıkarmar mı? Ertir çıkarmaly. Arkaýyn mol näme etmeli bolsa diýýäs. Hyzmatyň berer gaý. Perman, öýdüne diýemezek şunu. Wagt Permanjan gardaşym Permanjan berdi, şu Permanjana däýdi arkaýyn. Men şondan arkaýyn boljaňa da otyrna, ýoksa mına bar. Ýanynda kim barmy diýýär şunu diýär? Maya barmy Maya? O kim? Wagt kimdigini bilen okmaýar. Maya kim? Bolýa gardaşym sen men sana ertir jaňa deýin sen Permandan sonra meni Kerwen jaňatda di daşary ýurtdan özü biler o. Oynaşy. Eywa. Düýün alym, düýün arkaýyn sen jaňa dip sonra öz aýdyr sana. Gaýra dep gysagly işler o ertir bara bit düşmäke çıkararlar ýoksa maňaram gaterbet ýal kaşlaň zatdan ýanyna ýetir diýe. Ayağım yok, sen yanlış düştün mü diyor? Yok, gaty dogry düşdüm. Permanja. Yok ağam, sen yanlış düştün mü diyor? Indi bardy kellesine. Sen doğan adyň näme? Doğan maň ady? Sen adyň näme? Maral. Ha bolly ýöre donna bolaglyna Mara. Gördüňmi? Şuma etmelimi? Haçan çıkarmalydy görýärmi? İş etmeýän bolsa etmezdi şo zatlary. Haramda da bular pul bersen güçünü berýär zaýalar. Jaňadan aýdyň efire çykdyň diýip talip dagy jaňa dipdirdi aýdyň onu. Adaylar çoğun anne. Ya vatandaşlar görýärmi? Ağam Nura göreňdäm ağam menim bereketim bilen gelýändim bara. Şöyle işten çyksa bara men sana şurda baýdan. Yo men tagam Lohan taňa men sana. Görýärmi şunça arda adamda hiç kim dinlemedi. Belki Allah'dan dinlesinler. Edýän belasy açylsyn saýdy. Şu wagt çıkarmam da Permanam öz ýaly haramzadan berýän ondan men ýaman goramak. Ene Permanyň hem şeýdi tanışlaryna şeýdi iş oňarmasa Perhada geçirýär, edýär, bulet berýär on küni. Mesele del Dubai şokalar. Yan talip. Ha yurdun gelen ýa-da. 5 manadyň bolýa, 10 ýaş tutgadakynam çykarıp şu wagt mı diýär?
Ha, o şu an çıkarman diye kelleti işledi görýärmi iň soňunda. Ýok, baş ýalyňa şaýladың öýdýänni. Ay bilingem sesimiz gelip duran bolmaly telefondan onuň bir neme şuka gidendir o. Ya, ol soň aýlady kellen permanent soň bir azajyk gürleşdi. Ol permanent bolsa gürleşmez, azajyk bolsa kim kadi. Perman